Türkmenistanda daşary ýurtlara gitmäge mümkinçilik berýän biometriki pasportlar üçin nowatlar çalt uzayar. Käbir sebäplerde ýüz tutýandyr gaty köp birnäçe güniň içinde nowatlar birnäçe aýa ýyda çekilýär. Pasport almak üçin Günnowar Lebap vilayetinde ýaşaýjylar şu günler indiki ýylyň awgust aýyna nowata durýarlar. Birnäçe gün mundan odal nowat may aýyna ýazylýardy. Türkmenawatda daşary ýurt pasportlaryny taýýarlatmak üçin talonlar 10 ay öňünden, ýagny 2024-nji ýylyň awgust aýy üçin berilýär diýip Türkmen News neşri 19-njy oktýabrda habar berdi. Neşir oktyabr aýynyň başynda Türkmenawatdaky migrasiýa gullugynda adamlaryň 2024-nji ýylyň apreline sanyny ýazylandygyny, daşugda bolsa sentyabr aýynda adamlaryň 2024-nji ýylyň iýulyna ýazga duranlygyny belliýär. Tinçilaryň pikiriçe hepdeniň içinde 2024-nji ýyldaky talonlar bütünlei gutarar we daşary ýurt pasportlaryny almak isleýän adamlar 2025-nji ýyla çenli garaşmaly bolarlar. Şol birakdyň gözünde de migrasiýa gullugynyň işgärleriniň özleri de 1-nji ýanwardan başlap çağalara daşary ýurt pasportlaryny bermegiň bet ediljegini duýdurýarlar diýilip maglumatda bellenýär. Mundan 3 gün odal Azatlyk radiosynyň Türkmenawatdaky habarçysy yerli migrasiýa gullugynda nowatlaryň mart aýyndan may aýyna çenli birnäçe güniň içinde uzanlygyny habar berdi. Lebap vilayetinde daşary ýurt pasportlaryny almak isleýänler gaty köp muňa ýüz tutmak üçin 2024-nji ýylyň may aýyna nowata ýazylyp bolýar diýip habarçy 16-njy oktýabrda aýdypdy. Azatlyk radiosu pasport almak isleýänleriň öňgörülýär edilmedik derejede köpelmegi we nowatlaryň uzamagy barada Türkmenistanyň migrasiýa idaralarynyň resmiýetlerinden düşündiriş alyp bilmedi. Türkmen News öz çeşmesine salgylanyp, ýurdun häkimetleriniň ilatyň köpçülikleýin gitmeginiň öňüni almaga synanşýanlygyny habar berýär we pandemiýadan soň herketler açylaly bäri Türkmenistandan gidýänleriň sanynyň birden köpelenligini ýazýar. Soňky ýyllarda hatda ýurtda awraýly hasaplanýan käri bolan adamlar polisiýa işgärleri nebit we gaz pudogynyň işgärleri de gitmegi makul bilýärler diýip neşir ýazýar. Şeýle maglumatda häkimetleriň kanun arkaly migrasiýany çäklendirmeýänligi, ýagny resmi çykyş wizalaryny gerizmeýänligi bellenýär we raýatlaryň ýurtdan çykyşynyň bürokratik usullary şol sanda daşary ýurt pasportlarynyň berilmegini kynlaşdyrmak arkaly mümkin boldugyça agyrlaşdyrylýandygy aýdylýar. Türkmen raýatlarynyň ýurtdan çykmak islegi barha agyrlaşýan ykdysady kynçylyklaryň we köpçülikleýin işsizligiň dowam edýän wagtynda artýar. Mart şäherinde ýurdun döwlet telewizionsyna reportajlary taýýarlamak üçin köpçülikleýin çäreleriň ýeni biri geçirildi. Oňa büdjet işgärleri ýokary okuw jaýynyň talipleri we orta hüner mekdepleriniň okuwçylary mejburi gatnaşdyryldy. Bu aralykda çärelerden halis ýadandyklaryna aýdan büdjet işgärleriniň ençemesi çäreden boşamak üçin idare kärhanalaryň ýolbaşçylaryna 60 manat para berýändiklerini gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 19-njy oktýabrda sebitden beren maglumatyna görä, nowatdaky köpçülikleýin çäre şäheriň Kemine adyndaky döwlet drama teatrynda geçirildi. Bu çäre ýaşy 30-dan ýokary bolmadyk gelin gyzlar saýlanyp alany. Olaryň ýaş däl, eýse oňdan hem bolmaly. Olardan gyzyl pammark matadan tikilen köýnek we sary öýme dakynmak talap edildi. Diýip çäre gatnaşan büdjet işgärleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Çäre gatnaşanlaryň aglabasy molimlerden çağılar baglarynyň şäherdäki döwlet idaralarynyň işgärlerinden, şeýle-de Döwlet Energetika Institutunyň we Orta Hüner mekdepleriniň okuwçylarynyň ibaratdy. Hemişe bolşýaly döwlet telewizionyasy üçin öňden düzülen senari boýunça çäre geçirilip surata düşürildi. Sahnada hiç ýyly adam bolmasa-da çäreçiler boş sahna el çarpıp, hiç kim sahna çykmasa da hamala adam gelýän ýaly yerlerinden turup el çarpmaly boldular. Çäreçiler bu hereketleri birnäçe sagat etmeli boldular diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Onun sözlerine göre gatnaşyjylaryň arasynda häkimetleriň özlerini gurjaga meňzedip, pes derejelere düşürýändigini aýdyp öz aralarynda bu çärelere gahar gadap beýan edýänler hem bar. Izki setirlerde oturýanlaryň arasynda buýrulan hereketleri berjaý etmän oturanlar hem boldy diýip marly büdjet işgäri gurrun berdi. Bu aralykda çärelerden halis ýadandyklaryna aýdan büdjet işgärleriniň ençemesi idare kärhanalaryň ýolbaşçylaryna para berip çärelerden boşap bolýandygyny aýdýar. Edil paýty ýygymyna we beýleki oba hojalyk işlerine çekilmekden boşap bolşýaly, idara ýolbaşçysyna 60 manat berseň çäre gatnaşmakdan hem boşap bolýar. Ýöne para vermekden başga da deregiňe çäre gitjek adamy hem tapmaly bolýar.
deyip başga bir marly büdjet işäri aýtdy. Azatlyk bu çäre we onuň näme bagşlanandy barada Mariýanyň häkimliginden agzalan teatrdan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda bayramçylyklar, maslahatlar ýa-da beýleki çäreler üçin döwlet telewiziýasyna öňünden reportajlary taýýarlamak tejribesi indi 20 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Bu taýýarlyklara büdjet işgärleri, talipler, okuwçylar, ýaşullar we çağalar köpçülikleýin gatnaşdyrylýar. Käte gatnaşyjylar boş sahna el çarpmaly bolýarlar. Kätede sunat işgärleri tomoşaçysy bolmadyk sahnalarda çykyş etmeli bolýarlar. Döwlet telewiziýasy köplenç bir näçe gün öň suraty düşürilýän bu sahnalary hamala efire berilen gününde geçirilen çäreler ýaly edip görkezýär. Käte aýadly sowukda ýa-da jokrama yssyda geçirilen bu çäreleriň dowamında ýaşullaryň, çağalaryň we büdjet işgärleriniň bir näçe sagatlap suwsuz we azyksyz galýan pursatlary. Munyň bilen bagly olaryň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy ýaly wakalar hem bolýar. Geçen hepde Mariýanyň häkimetleri Merv stadionunda geçirilen çäre wagtynda ýagyşda edilen çäreçileri bir sagatlap öýlerine goýbermediler. Bu ýagdaý hususanda böwrek keseli bolan adamlary juda helak etdi diýip Bayramally molim 13 oktýabrda gurrun beripdi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň media serişdeleri bu ýagdaýlar barada asla habar bermeýär. Şu günler Liverpool aýatynyň şaly meýdanlaryna orak mewsümine girişilýär. Hasyl ýygnamak üçin derur bolan kombaýnlaryň öpçünçiligini täsirli ýere-ýeleri ileri tutulýar. Sada şalyçylar özlerine değişli kärenne yerlerine hasyl ýygnamak işleriniň gijikdirilýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 oktýabrda Sebitden maglumat berdi. Şaly hasyly wagtyna ýygnalmasa hasyl çüpreýär. Giç ýygnalan hasyldan alynan birinciň hili pes bolýar diýip şaly ösdürip ýetişdirýän bir kärenne çaýdýar. We kombaýn öpçünçiligini emeldar we barlykly ýere-ýeleriniň şaly meýdanlarynyň ileri tutulýanyny aýdýar. Habarçymyzyň toplan maglumatlaryna görä Sebitde döwlet tapşyrygy esasyna şertnamalaryň şaly ösdürip ýetişdirýän sada kärenetçiler we daýhan birleşiklerinden ekrançylyk yerlerini wagtdaýyn kärenesini alyp hasyl ýetişdirýän barlykly hojuluklar bar. Yerli kärenetçilere görä daýhan birleşikleri hasyl mewsümine täsirli adamlaryň, emeldarlaryň we barlykly hojuluklaryň şaly yerlerine ilkinji nowbatda kombaýn girizýär. Döwlet tapşyrygy esasyna ösdürilip ýetişdirilen şaly meýdanlaryna hasyl ýygnamak işleri gijikdirilýär. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir näçe kärenetçi hasyl ýygnalaryna ileri tutulýan ýer eýeleriniň hemmelerden öňürtü kombaýnlara eýe bolmak üçin yerli häkimetlere para berýänliklerini aýdýarlar. Üstesine daýhanlara görä döwlet tapşyrygy esasyna şertnamalaryň şaly ösdürip ýetişdiren sada kärenetçileriň hasylynyň tutuşlugyny döwlete satylýanyny, daýhan birleşikleri bilen alalaşyp döwletiň kärenne yerlerinden peýdalanýan emeldarlaryň alan hasylynyň bolsa bazarlarda erkin satylýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy mundan azalam Liverpool aýatynyň şaly meýdanlarynyň paýlanşygyny barlykly ýere-ýeleriniň möhüm şärikliginiň ileri tutulýanyny habar beripdi. Türkmenistan 2022-nji ýylyň oba hojuluk mewsüminde ýurt boýunça 18300 hektar meýdana şaly ekilip 81400 tonna şaly hasyl ýygnaldy. Öz başlyk şaly ösdürip ýetişdirýän daýhan hojuluklary bu ekiniň döwlet tapşyrygyny girýän gowaça we buğdoý ýaly oba hojuluk ekinleri bilen deňeşdirilenine has köp düşügünt getirýändigini aýdýarlar. Şaly ekini köp suw talap edýär. Oba hojuluk hünärmenleri 1 kilogram tüwüni öndürmek üçin 5 tonna tüwüreg suw serişdesiniň sarf edilýändigini aýdýarlar. Türkmenistan klimat krizisi bilen bagly dowam edýän global aladalaryň arasynda hususan soňky bir näçe ýyl bäri wagtyl suw ýetmeçiligini başdan geçirýär. Türkmenistan tüwüni esasan daşary ýurtlardan import edýär. Türkmenistanyň gümrük gullugy tüwü importlarynyň gümrük paýyny almaýar. 2021-nji ýyla çenli el ýeterli bolan barlyk maglumatlaryna görä 2 ýyl ol Türkmenistan daşary ýurtlardan import edýän tüwüsiniň agrymly bölegini 76,16 götürümini Hindistandan, 9,65 götürümini Birleşen Arap Emirliklerinden, 8,67 götürümini Pakistandan we 5,4 götürümini Russiýadan import edipdir. Hindistan dünýäde iň ýeri tüwü öndüriji ýurtlaryň hatyryna bolup Türkmenistanyň goňşusy Özbegistanyň hem her ýylda ýüzlerçe miň tonna tüwü öndürilýär. Türkmenistanda da Özbegistanda da ekrançylykda amy derýanyň suwundan peýdalanylýar.
Mundan ozal Tomuz aylaryna Liverpool aýatyny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir şahlaçy Daýhan hojalygynyň eýesi iki hasıl mögütüminden EPS-de girdiği gazanmagyň mümkinligini gurrun berdi. Ýöne sady kärenetçiler özleriniň ösdürip ýetişdiren hasylynyň kombaýn ýetmezçiligi sebäpli wagtyna ýygnalman, zaýy bolmagynyň gorkýanlyklaryny aýdýarlar. Şalyk hasylyny ýygnamak üçin Daýhan birleşikleriň ýol başlaryna we arçynlara nagd pul geçirýän hojalyklaryň şalyk hasyly hiç hili päsgelçiliksiz ýygnalýar diýip ýerli Daýhan aýdýar. Şaly ekini ýurdun günwatar sebitlerine iýunyň ikinji ýarymyna, demirgazyk sebitlerde apreliň soňky hepdesinde we maý aýyna ekilýär. Hasyl güýz aýlaryna ýygnalýar.